yat bolur. Muhammed ummaty marsız bolmasyn, marsız bolsa dogan gardaş yat bolur. Gaçar ağaň iniň bolmagy hatyraň, gonar düşmanyň dostun mat bolur. Garip ayak yalan kendir guşoktur. Bir mereke barsa ornu aşaktır. Garipler at minip depse eşektir, döwletleri eşek münfaat bolur. Bir dilek dileseň möhümüň bitmez. Dostuňa ihlas bilen merhemet etmez. Merkede aydyn sözüň zaý tutmaz, dinlemezler. Gury sözüň bat bolur. Göreş bir abry, uruş bir destir. Kişiýini kemzeden özüne kestir. Bir müýmüne gıybet etmek hevestir, gıybet kişiň gazanany ot tulur. Magtym uly. Şükür eýlegil Hudaga. Ölüm barabardyr şahu gedaga. Bi sabır kul tiz ýolu var belaga, sabırly kul durabara şahat bolur.